Assalamu alaykum Türkmen portal web saytymyzyň mehriban tamaşaçylary. Edid adamlar, şu gün biz siziň bilen adamyň bar ýerine bardadyk. Olam elbetde ähli ýerde duşan zatlaryň biri. Sen isleme her gün sen onu gawat gelýär. Men näme görüň edýän bilýärmi? Men görüň edýän adam mahawat. Soňky döwrün seretsek, telewizor açdygan mahawat, radioň dinlesegem mahawat, internetde bir ýere girsegem ýene şu öňümizden çykýanda mahawat. Mahavatda saytam yok, oyunam yok, kino da yok. Mahavat bizim durmuşumuzun ayrılamaz böreğine öwrüldi. Indi biz qaýıl boldyk. Adamyň görüp eşitip bilýän ähli zatlarynyň hemmesinde mahavat. İnternetde käbir saytlara girseň, mahavatdan ýa-da näme üçin gireniň ýazyndan çykýar we başga pikir etmedik zadyň satyn alýar. Mahavat näme üçin beýle ýaýrady? Bu sowaly İngiliz tarihçisi Thomas Macaulay'in berýän jogabyna şeýlerak bolupdy. Mahavatsyz pul gazanmagy diňe ezikki xana başyr. Mahavat, pul gazanmagyň iň ygtybarly ýoly. Sebäbi biziň döwrümizde bäsleşlik, ýagny konkurensiýa gaty ötdi. Seniň öndürýän önümiň ýa-da götürilýän hyzmatyň tanalýan, meşhur bolmasa, işiň ugruny bolup gitmeli. Satyljak zat ýokman tanalmaly. Ine bu ýerden mahavat siziň kömegiňdedir. Eýsem mahavat haçan döretkä? Ol entek adamzadyň puluň nämedigini bilmeýän wagtlaryň döräpdir diýen alimler tarapyndan çaklamy bar. O näde beýle? Ýagny ýa-ni bir adamlar suwda satyk bilen meşgullanyp başlarlaryna eýe mahavat hem dörä başlady. Ol öz adyndan ömür peýda boldy. Gazy watar şişlerine tapylan gadymy ýazgylar, ýani gadymy papyrusda mahavatyň öz köklerini gadymyetden alyp gaýdyanyna şaýatlayan maglumatlar bar. Şol papyrusda adamlar kul satyn almak teklip edýän ýazgylar bar. Biz soňky döwürde näme hakda gurrun etsegem, bilşimiz ýaly bilesin gelýän ýaşamyzda biziň ýamyzdan plansynjy öňki asyrlarda diýip bilýär. Ene mähriballar mahavat hem görüp otursak, biziň ýamyzdan öňki döwürlerde döräpdir. Gadymy döwürlerde, gadymy döwletleriň biri uly çäre geçirýän, ýa bolmasa bir harydyň ardan bahada satylýanyny halka ýetirmek üçin her türlü usullar ullanýar ekenler. Daşlaryň ýüzünde gadymy papyruslaryň ýüzünde, ýa bolmasa diwarlaryň ýüzünde mahavatlar ýazgy edilip şo ýerde halk üçin goýulýar. Meselem gadymy Gretsiýada gladiatorlaryň söwüşlerini ýa-da teatr oýunlarynyň bolýanlygyny ýöreýte hakyna tutulan jarçylar aýdyp geçýär. Olar köçelerde aýlanyp sesiniň ýetdiginden jar çekýän ekenler. ýa-da bir harydy öwýän ekenler. Soňam şol zady ýani öwün harydyny aljak bolsaňyz plan ýerde plan söwdegäriň dükanyna satylýar diýip ýöreýte bir maglumat berýär. Gadymy döwürler hakdaky ertekelerde riwayatlerde okasaňyz ýa-da filmlerde tomuş etseňiz bilýärsiňiz. Şolar ýaly jarçylar bizde de ýani Günnogarda we Merkez Aziýada ady bolýar. Gadymy Rimde bolsa ýöreýte diwarlary, albumslar gurýan eken. Şol diwarlarda her kim öz satýan zat hakda ýazýan eken ýa-da onuň suratyny çekýän eken. Eýem şol döwürde de mahavatyň köplüginden ýaňa albumslar ağırlyk edip, olaň töweregindäki jaýlaryň diwarlary ýazgydan ýa-da şoňa meňes maglumatlardan doldurulýan eken. Ortaň şol jaýlaryň ýaşaýjylary wagt turup ard edýän eken. Häkimiýet bolsa adamlara mahavaty ýürüýte diwardan başga ýere ýazmadlygy gadagan edip. Şu wagtlaram köp ýurtlarda awtobus duralgalaryň ýanyna ýöreýte belleriş, mahavat gelmeýän diwarlar bar. Ýa bolmasa taksalar bar. Gadymy kuýdugärler, suratkeşler, heykeltaraşlar, umman sunugat wekilleri öz ýasan öndüren önümlerine ýöreýte öz tagmasyny, belligini, eň bolmanyny goluny çekýän ekenler. Onsoň onu gören adam, plansan ýasan zat diýip şol gollan ýa-da ýöreýte tagmadan bilýän eken. Şeýdip ata-babalarymyz häzirki brendlaryň, ýagny logolaryň ata-babalaryny ilkinji nusgalaryny döretdirler. 1450-nji ýylda çap edici enjam oýlam tapylandan soň mahavat hasam ýaýraya. Ýewropa şäherlerinde afişalar, biziň häzirki mahavatly bannerlarymyň köni görnüşleri, ilkinji görnüşleri peýda bolýar. Ilki olarda diňe ýazgylar bolýan eken, ýöne poligrafiýanyň ösmegi bilen hatyn gapdalyny grafik şekillerdir suratlar ýuwaşykdan peýda bolup başlady. 1470-nji ýylda ilkinji çap edilen mahavat peýda bolupdy. London naqabadatxanalaryň biriniň gapsyna içine dogalar ýazylan kitapçalar satylýanlygy bardy, maglumat hökmünde ýazgasyldy. Orta asyrlarda giňden ýaýran daşky mahavat hem ýuwaşykdan öz täsirini durmuşa geçirip başlandy. Meselem, konditor önümler dukanynyň daşynda vulkanyň ýa-da çörek önümleri. Ädikçiliň ustahanasynyň daşynda uly ädiniň şekli ýasaldy. 17-nji asyryň başynda mahavat şol döwrüň habar beriş terişlerine de peýda bolup başlady. 1612-nji ýylda Parisde ilkinji mahavat jurnaly çykypdyr. Onuň ady Niýetler hemem islegler barady eken. 1631-nji ýylda Lukman Tefras Renard sowal jogap kärhanasyny açýar. Ol ýerde Gazette de France gazetinde mahavatlar ýazylýan eken. Gazetde çykan ilkinji mahavatlaryň biri eken, ogurlanan 12 sany aty tapana bayrak beriljekdir diýip ýazylan ýazgy bolupdy. İlkinji mahavatlarda ýöne plan ýerde plan haris satylýar diýip habar berilýär eken.
Ýöne wagtyň geçmegi bilen, ýani bassaçlygyň hem konkurensiýanyň ösmegi bilen beýle mahawatyň täsiri gaçypdyr. Onsoň mahawaty döredjiler her hili tilsimleri, hile mekirlikleri ulanyp öz harydyna adamdan ünsün çekmegi başardy. Nakyllaryň, riwayatlaryň, hikayatlaryň üstü bilen, ýani şularyň hemmisini ulanyp mahawatly bir öz bolşulyk töredip. Radiodaky mahawat öz başyny geçen asyryň 20-nji ýyllaryndan alyp gaýdy. İlkinji radio mahawat 1920-nji ýylda Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň Pittsburgh şäherine ýaýlyma çykardy. On takminan 1000 sany radio enjamynyň ulanjylary, ýani eýeleri eşitdi. 30-njy ýyllarda mahawat roliklaryň öňünden ýazylmaýan eken. Alyp barjylar mahawaty gün ýaýlymda edilşi meni goýşum ýalsyda ýetirýän eken. Teleýaýlymdaky ilkinji mahawat hem Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna dörendi. 1909-njy ýylda New Yorkda CNN telekompaniýasy ýaýlyma çykyp başlaýar. Şol wagtam alyp barjyň okuyan mugut mahawatlary ýoşukdan peýda bolup başlaýar. Teleýaýlymda görkezilýän mahawatlar 1941-nji ýylda tölegli bolup başlady. İlkinji görkezilýän mahawat bolsa sagatlar hakynda bolupdyr. Ýani basketbol ýarşy görkezilýän wagty ekranda sagatyň sudury birden peýda bolýar we hemem ol jykyllap işlep başlaýar. Alyp barjy bolsa öz gowsy bilen wagtyň näçedigini aýdyp durýar. Şonuň esasynda da mahawat görär. Ýöne wagtyň geçmegi bilen ýürüýte mahawat taýýarlayan agentlikler hem kompaniýalar ýoşukdan peýda bolup başlaýar. Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna ilkinji mahawat agenti Palmer adly bir adam bolupdyr. Häzirki wagtda New York şäheriniň merkezinde Amerikada iň mulu mahawat agentlikleriniň bir näçesi ýerleşýär. Olarda 30 000-dan gowrak işgär rahmet çekýär. Biler bolsaňyz, Demirgazyk Amerikanyň, ýani Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň her şäherinde diýen ýaly adyndan bir mahawat agentligi bar. Dünýäde iň uly mahawat agentligi diýilip, Ýaponiýada ýerleşýän Dentsu agentligi tarapyndan. İlkinji gedek mahawat düşünjesi Nemitz alimi Werner Zombart tarapyndan sosiologik ilmi bilim ulgamına giýildi. Indi bolsa üýtgeşik mahawatlar hakynda şu pursatda durup geçelim. Bu mahawat üçin gow çykdaýjy etmeli bolýar. Ýöne şu wagt içinde hiç kim Apple kompaniýasynyň çykdaýjysynyň öňe geçip bilmedi. 1984-nji ýylda ilkinji Apple Macintosh kompýuterynyň mahawatyna $600,000 çykartdy. Mahawatyň goýulan wagtam, goýulan ýerim gaty owadan eken, gaty üýtgeşik eken. Şol wagt Amerikanyň futbolunyň, ýani Amerikanyň Birleşik Ştatlary boýunça final bäsleşigi ýarşy gidipdi. Öz mahawatyny birji gedek taýymyň arasynda hareketmede görkezmek üçin Apple kompaniýasy $1 million Amerikan dollaryny çykdaýjy etdi. Ýöne mahawat öz çykdaýjysyny dol ýagdaýda ödäpdir. Ony hem kişi dünýäli görüpdir. Bu mahawat hem Guinness Rekordlar kitabyna iň gymmat mahawat video hökmünde bir wada salynmagy başlandy. Belli ki aktrisa Nicole Kidman Chanel 5-nji atyrynyň 4 minutluk mahawatyna suraty düşen üçin $3,71 million Amerikan dollaryny aldy. Başgaça aýtsam, ol mahawatda düşen her minutuna, ýani 928.800 Amerikan dollaryny aldy. Şeýdilen Nicole Kidmanyň ady dünýä belli Guinness Rekordlar kitabynyň 50-nji ýubiley sanyna geldi. 2002-nji ýylda Pepsi kompaniýasy öz önümini mahawat etdirmek üçin meşhur aýdymçy Britney Spears'y çağırdy. 90 sekundluk roli üçin dünýä belli garlanan içkiler öndürjü kompaniýa $7,153 million çykartdy. Bir avtomobil öndürýän kärhana bolsa bary ýogy 2 minutluk mahawata $12 million sarf edipdir. Bu mahawat Chrysler awtologyna degişli we şoma bagşlanan. Ine, bu 3 minutluk mahawat bolsa tutuşlygyna futbol hakynda. Onda döwrüniň belli futbolçylar jemlenipdir. Nike kompaniýasy mahawatyň dolu bakasyny aýtmakdan ýüze görýär. Ýöne myş-myşlar ýaly. Çykýan gurrunglary laýyklykda çen tutsaň, onuň bakasy $24 million Amerikan dollaryna dagy barabar eken. Tarihte iň gysga mahawatly video roligi 1 second, ýani adyndan belli bolýar. 1 sekund diýip aňladýan, demine sergirlik berýän serişde bagşlandy. Mahawatyň dowamlılıgy önümiň adyna görä, ýani belleşim ýaly 1 sekunddan ibaret eken. Mahawat näçe ýürege düşdi-de, onuň aljylary da, satyjylary da, ýa bolmasa belli bir hyzmatlar ködürleýänleri de beýdasy gaty uldy. Ýani o näme? Ondan näçe ýadysagam, mahawatlyň üstü bilen biz nirede ardalladyşyň badyr, nirede aksiýalyň badyr. Ýokarky önümler kimden we nireden alyp bolýanlygy bilen tanışýar. Ýani şoňa gerek bolan maglumatlar alyp. Telekeçiler, hususy kärhanalar üçin mahawat işinde iň gowy ýardamçydyr. Beýleki adamlar üçin bolsa maglumat çeşmek bolýar. Beýdilenle mahawat edilen harytlaň baryny albermeli diýilen zat ýok. Diňe özüňe zerur bolan, öz ýagdaýyňa laýyk esasanam gapçyň götürä ejekatlaryny almaly. Mahawat bu adamlary öň ady soruny eşitmedik zadana mähtäç etmegiň usuly diýip fin ýazyjysy Martin Larney bildi.
Ene mahavat hafta side gurrun vermek istenen zatlanmada ýoşukdan jemlenýär. Şulardan bar. Ýöne mahavat hafta şunça zatlar aýdyp şunça zatlar gurläp bir zady mahavat etmesege ola melete sözmeden guur boldy bolar. Şonuň üçin ine gepleşim bilen ahyrlap barýan pursatlaryna sizi mahavata tomuş etmegi isleýär. Başlaýar. Edid adamlar, mehriban vatandaşlar, ene bilen mahavat hakkında bilýän zatlanma. Size yetirmek islen zatlanmady şu portatda gurrun berdik we ýa-da diýaly mahawatyň özüne boldy. Mehriban ýerleşler, biz hem şu portatda biletin gelýän gepleşigim bilen bu hepdeki sanyny hem geçirip durýar. Gepleşigimiz siziň göwnüňizde turan bolsa, öz tesirleňizi belleň, like goýun şeýlekem dostuňyz bilen paýlaşyň. We ýekiji dady unutmaň. Ola melbetde Türkmen portalyň siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňiz berýär. Yeni kullerde, yeni gepleşiklerde görüşýän şäk boşta bolyň we şu gullary çelli ödüňize bu serdiň mehriban.